Salam, hormatly tomoşaçylarymyz. Atawatan TV'de saýlanan habarlar gepleşigimizden täze sanyna hoş geldiňiz. Habarymyzdan şu sanyna. Türkmen halysynyň bayramy belenir. Türkiýede Magtumuly Praga bagyşlanan dabary. Elçi Lucia Wild bilen söhbetdeşlik. Dowlatçan Ýagşymyradowyň ýene-de bir tutuluşygy aldy. Ýaly habarlary ýetirýär. Habarymyza başlamadan ozal şugunki Atawatan habarlar gepleşigimiz Türkmenistanyň Istanbul hem-de Belarus uğurlu ýörüýte uçar gatnawlary bardaky habarlary tomaşa edip bilersiňiz. Gelinginde bolsa habarlarymyza giňişleýän seredip geçelim. Türkmen halysynyň bayramy belenir. Her ýylyň soňky ýekşenbesinde ýurdumyzda Türkmen halysynyň bayramy giňden belenýär. Şu münasibetli Türkmenistanyň prezidenti çepereli halyçylarymyzy ýurdumyzyň ähli halkyny Türkmen halyşynaslarynyň bütün dünýä jemgyýetiniň 22-nji mejlisine hem-de Türkmenistanyň sowda toplumynyň sergisine gatnaşlary öz gutlaw hatyny berdi. Haly türkmen üçin öz hoşly sungatdyr. Halynyň her bir nagşyndan türkmen zenanynyň usatlygyny, zähmetseýerligini görmek bolýar. Bu sungatyň nagşylarynyň durly görnüşde, durly ölçekde bolmagy, onu tutuş bir geçmişiň wakalarynyň, milletiň ruhy dünýäsiniň, ýaşaýyş medeniýetiniň jemlenendigini aňladýar. Haly bayramyňyz gutly bolsun mehribanlar. Türkiýede Magtumuly Praga bagyşlanan dabary. Türkmen halkynyň beýik akıllary Magtumuly Pragaňyň doglan gününiň 298 ýyllygy münasibetli Türkiýe Respublikasyna dabara geçiriler. İstanbul şäherindäki Türk dünýäsi medeni merkezine geçiljek dabarada Magtumuly Pragaňyň goşgulary okular. Türkmenistan Dostluk, Ýardam we Hyzmatdaşlyk Jemgyýetiniň Sema Polut, İstanbul Hekimliginiň İBB Kultur AŞ baş müdürüň ornwasary Dogan Hamid Dogriyer, Türkmenistanyň İstanbul baş konsuly Murat Kelle Seyitmehmedow, İstanbul Üniversitetiniň muallimi Dar Nurjan Güder da gatnaşar. Bagram Halmuradow we Şadlyk Nuriýew dagy öz aýdymlary bilen çykyş eder. Şeýlekem Türkmenistanyň transportynyň çykyşlaryna tomaşa ediler. Elçi Lucia Wild bilen söhbetdeşlik. Türkmenistan dowlatymyz dünýäniň köp sanly ýurdu bilen özara behwitlik, deň hukuklyk hem-de parahatçylyk ýörelgilerine esaslanýan hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryny ösdürýär. 2022-nji ýyl Türkmenistan bilen ençeme dowlatyň arasyna ýola goýulan diplomatiýa gatnaşyklarda möhüm seneleriň biridir. Bu gatnaşyklary 30 ýyl boldy. Şeýle dowlatlariň biriň Beýik Britaniýanyň we Demirgazyk Irlandiýanyň birleşen paşalygydyr. Geçen 30 ýylyň dowamynda iki ýurduň arasyna köp uğurlarda netijeli gatnaşyklary ýola goýulyp, uly ösüşler gazanyldy. Beýik Britaniýanyň we Demirgazyk Irlandiýanyň birleşen paşalygynyň Türkmenistanyň adatda naşar we dowluk ýaly elçisi hanym Lucia Wild Atawatan Türkmenistan halkara jurnalynyň sowallaryna jogap berdi. Ol Türkmenistan bilen howanyň öýtgemegi, ýaşyl ykdysadyet, zenanlara golluk bermek, alim bilim we medeniýet ulgamlaryny ösdürmek babaty giňişleýin gurrun berdi. Dowlatçan Ýagşymyradowyň ýene-de bir tutuluşy galy. Başa-baş görüş boýunça Türkmen pehlwany Dowlatçan Ýagşymyradow 2020-nji ýyly Bellator kompaniýasy bilen şertnama baglaşdy. Şol şertnamanyň çeklerini iýleşmede Dowlatçan Ýagşymyradow bir neçe tutuluşyklara çykdy. Bellator bilen baglaşylan şertnama laýyklykdy türkmen türgün üçin nowatdaky tutuluşyk, soňky tutuluşyk bolar. Şondan soňra ol Bellator bilen täze şertnama baglaşar ýa-da başga kompaniýalar bilen hyzmatdaşlyk eder. Ýagşymyradow enneki tutuluşyny ozalky ýarym agramda çempiony Lyotov Maçydow bilen geçirmek isleýär. Şu ýerde ýene bir dady belläp geçsek, Dowlatçan Ýagşymyradowyň şu ýylyň 16-njy aprelindäki Bellator MMA ýarşynyň çeklerindäki Rafael Carvalho bilen geçiren tutuluşyny gazanan ýeňşini Atawatan Turkmenistan.com internet saýty hökümine ilkinji bolup jan koýulary we okuýjylary ýetiripdik. Ene mehriban muşdaklar. Atawatan TV'de saýlanan habarlar gepleşigimizden şuňky sanasyna ýetirmek isleýän habarlarymyz şulardan ibaret. Hormatly tomoşaçylarymyz, şeýlekem koronawirusa garşy 4-nji sanjym. Türkmenistanyň prezidenti Ilham Aliýew garaşsyzlyk güni bilen gutlady. Maýmyn mama keselini ýüze çykarýan test serişdeleri taýýarlanýar. 28-nji may Ýyldızlar näme diýär? Günlük täleýnamy ýaly habarlary saýtymyzdan okap bilersiňiz. Mehriban muşdaklar, eger de biziň saýtymyzda ýeňillikle ýol bilen girmek isleýänmiňiz, onu Google Play Market'ten biziň Atawatan Türkmenistan projeniýamyzy töleksiz ýükläp alyp bilersiňiz. Gepleşigimiziň eneki sanyna görüşýänçek hoş sag bolun.